Alo. Ava. Aynavat ko'mi? Hava, hava. Ko'knada yerden telefonumu aldırıptın, şondan bir nomer var, döwran bugalteriya bolmaly. Şonu aytyp berayda. Polya häzir garaş. Kodyň näçe? Sen doglaňyň. Polya häzir SMS etýän. Bolýa garaşýanyn. Ýankyjaň eden ýollaşyňdymy goý? Hava. Inni kodun da adından bilýäňa, kakras telefon eliňde wagty dörsene içine, belki sen bilmeýän zatlaňmadyr. Niýe boltyny başga? Pulluca adamdan xaridara metikdir. Söýgülsiz adyba bolaýmasyn? Sen näme bilýän? Eltim. Süýde siňe seretseň gan görner. Men oňa ynanmajak bolsam, näme üçin ýaşaşmaly men oň bilen? Gaýdyp şuwrun etmemeň ýanymda. Ayna saňa da daýdarlyk ýok. Göni gyzyk gidiberýäňler goý. Leyli, eger maşgalada anamsyzlyk dörese, ol dargamak bilen bolýandyr.